Birleşen Milletler Guramasynyň ýylat ganasynyň 26 awgustda çap eden hasabaty oňaýsyz maglumatlaryň ýaýradylmagyny elmydama berk çäklendirýän Türkmenistanyna maşgaladaky zorlugyň gerimini açyp görkezýär. Türkmenistanaky maşgalalarda aýalyň durumy we saglygy at bilen çap edilen hasabata Türkmenistana 2020-nji ýylda geçirilen barlyklaryň we pikir soraşyklaryň netijeleri girdilipdir. Türkmenistanyň hökümetiniň maliýe himayeti bilen hemde Birleşen Milletler Guramasynyň ýylat ganasynyň Ýewropa Birleşiginiň hemde Britaniýanyň Türkmenistanaky elçixanasynyň goldugy bilen taýýarlanan hasabat türkmen maşgalalaryna aýalyň ornuny, durumuny we olaryň saglyk elýeterligini seljerýär. Barlykçylar Türkmenistanyň Ahal, Balkan, Daşowuz, Lewap we Mar vilayetlerine hem de Aşgabat şäherine ýaşaýan 3000 töwerew hojalykda barlygy geçirip her hojalykdaky 18-59 ýaş aralygyna bolan bir aýal bilen gurungdaş boldular. Barlygy gatnaşan aýallaryň 12 götürme özleriniň maşgalada fiziki zorlugy ýa-da jynsy zorlugy sebäpdar bolýanyny aýdýarlar. Barlykçylar maşgaladaky fizik zorlugyň gerimini anyklamak üçin aýallary "Siziň adamyňyz haçan bolsa bir wagt size bir zat zyňlymy ýa sizi bir zat bilen urdumy, sizi itekledimi ýa-da siziň saçyňyzdan çekdimi, sizi ýumruk bilen ýa-da bir predmet bilen urdumy, sizi depdimi, eliňizden çekdimi ýa-da urdumy, sizi bowjak ýa-da ýakjak boldumy, sizi pyçak bilen ýa-da başga ýarag bilen gorkuzdumy ýa-da olar size garşy ulanymy diýen soraglary beripdirler. Şeýle-de barlykçylar türkmen maşgalalaryna jynsy zorlugyň gerimini anyklamak üçin "Siziň adamyňyz haçan bolsa bir wagt siz islemeseňiz hem fiziki güýç ulanyp sizi jynsy gatnaşyk etmäge zorladymy? Siz onuň hereketlerinden gorkup onuň bilen jynsy gatnaşyk etmäge mejbur bolduňyzmy? Ol sizi siziň nokta nazarynızdan kemsedici bolan jynsy hereketi mejbur etdimi?" diýen ýaly soraglary beripdirler. Türkmen maşgalalaryna sorag edilen her 8 aýaldan bir aýal şu soraglaryň haýsy bolsa birine ýa-da bir näçesine "Hawa" diýip jogap beripdirler. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda adam hukuklaryna, şol sanly aýallaryň hukuklaryna kanun taýdan kepil geçilýänini gaýtalýar. Birleşen Milletler Guramasynyň hasabaty dünýäde intim ýoldaş zorlugynyň giň ýaýranlygyny hem de bütün dünýä saglyk guramasynyň geçiren barlyklarynyň dünýäde aýallaryň 35 götürüminiň her 3 aýaldan bir aýalyň haçan bolsa bir wagt intim ýoldaş zorlugyny sebäpdar bolanyny açyp görkezýänini aýdýar. Şeýle-de hasabat türkmen maşgalalaryna zorlugy Merkezi Aziýa we Günorta Kawkaz ýurtlaryna hasabalanan ýagdaýlar bilen deňeşdirýär. Qırgızistanyň aýallaryň 26,6 götürmi, Täjikistanyň 26,4 götürmi, Gazagystanyň 16,5 götürmi, Azerbaýjanyň 14 götürmi, Ermenistanyň 8 götürmi we Gürjistanyň 6 götürmi öz durmuşyny haçan bolsa bir wagt fiziki ýa-da jynsy zorlugy sebäpdar bolanyny aýdýar. Birleşen Milletler Guramasynyň ýylat ganasyny Türkmenistanyň 2020-nji ýylyň dowamynda geçiren barlyklarynyň netijelerini 26 awgustda çap etdi. Hasabat Türkmenistanyň aýal hukuklarynyň kemsedilmeginiň olaryň durmuşda duçar bolýan zorlugynyň has giň ara alınıp maslahatlaşylýan wagtlaryna gawat gelýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary hususan aprel aýynyň bäri Türkmenistanyň ozaldan gelýän hukuk kemsitmeler, aýal hukuklarynyň häkimetler tarapyndan köpçülikliğin çäklendirilmegi, şeýle-de aýal gyýlaryň daşky sypatynyň häkimetler tarapyndan görewçilikde saklanmagy bilen bagly wakalar barada habar berip gelýärler. Galy berse de aýallary garşy jemgyýetde ozaldan gelýän basyşlar sosial media ulanjylar tarapyndan has giň ara alınıp maslahatlaşylmagy başlandy. Awgustyň başlaryna köpçüligi ýaýran bir videoda bir göderlik salonuny bir aýal maşgalany urýan orta ýaşlarynaky bir erkek adam görkezilýär. 2 minut töwerew dowam eden videoda erkek adam aýal adamy ýyly ýençýär, şapatlaýar, ýumruklaýar we aýagy bilen depýär. Göderlik salonuny 10 töwerew aýal gyzyň gözüniň öňünde bolup geçýän zorlugy hiç kim goşulyp bilmeýär. Türkmen häkimetläriniň bu videodaky zorluk boýunça derine uýuşyny geçirip geçirmänlikleri mänim näl. Ýene videodaky zorluk türkmen jemgyýetini aýallaryň duçar bolýan zorlugyny belli bir derejede şaýatlyk edýär. Bu video garaşsyz neşirlerde, sosial ulgamlarda we halkara media feriştelerini giňen paýlaşyldy. Ýerli finçler Türkmenistana zenan hukuklarynyň diňe bir häkimetler tarapyndan näleýsem maşgalalarda hem berk çäklendirilýänini notaýarlar we olaryň hereketleriniň jemgyýetiň ýazylmadyk kada kanunlary bilen galypy salynýanyny aýdýarlar. Köp maşgalada gelin gyýlaryň islegleri diňlenmeýär. Ilki enatalarynyň buýrugy bilen durmuşa çykandan soňra bolsa, ýani ýoldaşynyň isleglerine görä ýaşamaly. Hatda olaryň geyim gejimi köpçülükde gürlejek sözler hem gödewçilikde saklanýar diýip bir ýerli synçy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen guruldaşlykda aýtdy. Raýatlaryň söz we pikir azatlygy häkimetler tarapyndan berk çäklendirilýän Türkmenistanyň 12 götürümlik maşgala zorlugynyň habar berilmegi
iş ýüzündäki hakykaty näme derejede açyp görkezýär. Türkmenistanyň aýallaryň we erkekleriň näçe göterme öz pikir garaýyşyny başdan geçirýän oňoýsuz tejribelerini jemgyýetden we häkimetlerden çekinmezden näme derejede erkin beýan edip bilýär. Bu soraglar köplere görä jogapsyz galýar.